Ýakynda habar veriş serişdelerinde Türkmenistanyň edara-kärhanalarynda işleýän zenanlaryň we talip gyzlaryň, mektep okuwçy gyzlaryň daşky egin-eşiklerine resmiler tarapyndan çäklendirmeleriň girizilendigi baradaky habarlaryň ýaýramagynyň yzýany. Bu çäklendirmeleri berjaý etmedik zenanlaryň işden kowulmagy hem-de jerimelere tedawar edilmeýän fakatlaryň bardygy baradaky maglumatlar peýda boldy. Özüni şemşat diýip tanıştyran Aşgabatly bir zenan aýtmana görä, ol altynasır günde bazarına harisatynan mawaranda onu bazara giýräýän ýerinde polisiýa işgär taklap, onun saçynyň, gaşlarynyň, kirpikleriniň hem tırnaklarynyň näme sebäpden reňke boýalandygy barada sorag edipdir. Hem-de onu düşünmek bahanasy bilen bazar meýdançynda ýerleşen polisiýanyň edara jaýyna alyp barypdyr. Näme döwlet siýasatyna garşy bolýarmysyň? Aýal-gyzlaryň saçlaryny, tırnaklaryny, gaşyny, kirpigini boýamaly däldi barada berilen görkezmeler taňa degişli dälmi diýilen sorag ilkinji sorag bolypdyr. Ondan sonra polisiýa işgärler onun köýneginiň ýeňleriniň gysgalygy hem-de köýneginiň endam janyna syrlyşyp durmagynyň gelişikligi barada aýdyp, aýal-gyzlara degişli bolan bu görkezmeniň berjaý edilmeli üçin onuň jerime tölemeli boljakdygy bilen haýbat atypdyrlar. Şemşat özüniň bu görkezmelerden habarynyň ýokdugyny aýdyp, gelecekde şeýle geyimler giymejekdigine, gaşlaryny, tırnaklaryny boýamajakdygyna söz beripdir. Emma polisiýa işgärler onuň jerimeni tölemese, ol ýerden goýuberilmejekdigine aýdarlaryndan soňra ol biýalaç olaryň talap eden 150 manat pulny stoluň üstüne goýupdyr. Jerimeni alandyklary barada maňa hiç bir çek bermediler. Jerimeni tölemesem meniň düzgün bolýarlygym barada protokol düzüp iş ýerimem uğradyljakdy barada aýdan soňlar men jerime bilen tapsam razy boldum diýip Şemşat aýdýar. Jerimeni töläp ol ýerden gaýtmakçy bolanymda maňa polisiýanyň işgärleri meniň bazaryň içine aýlanman göni ýyzyma öýe dolanmak barada hem tapşyryk berdiler diýip bazardan gerek haritlaryny hem alyp bilmän ýyzyna dolanandygyny hem ortadan goşýar. Şeýle jerimelere tedawar bolan zenanlaryň bir ýa iki däldigini hem ýaşaýjylardan esmek bolýar. Ele düşündiňän öý hojalykçy bolup çykdy. Onda oňa duýduruş bilen gaýtadan şeýle geyinmeligi tapşyryp goýberýärler. Eger de ele düşündiňän haýsydyr bir edara-kärhanada işleýän bolsa, onda oňa işden kowulmak ýa iş ýerinde oňa çäre görmek ýaly gorkuzmalar bilen onuň jerime tölemegi talap edilýär diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Adynyň tutulmadygyny soran bir Aşgabatly denan aýtmana görä, iş orunlaryny ellerinden alyp, soňra ol iş orunlaryny täze işgärlere satmak üçin bu girizilän çäklendirmelerden peýdalanýan ýolbaşçylaryň sany hem artypdyr. Aşgabatyň banklarynyň birinden özlerine şeýle timarlary berip işe baran denalaryň bir näçesiniň işden boşadylandygyny hem ýaşaýjylardan esde bolýar. Taliplerden mektep okuwçylaryndan bir meňdeş milli eşikleri geyip okuwa we çärelere barmaklyk odaldan hem berk talap edilýändigini esde bolýardy. Indi olara hem renk çalınmalyk, taşlaryny boýamalyk ýaly gadagançylyklar artdyryldy. Şol bir wagtda da talipleri we mektep okuwçylaryna hökmany geýmeli diýilip, olardan pul alınıp, bir meňdeşdikilen milli egin-eşikleriň juda ýakynsyzlygy hem aýdylýar. Gyşyna sowuk tomsyna ýakyp barýan matalardan milli eşik tikinmeklik talap edilýär. Bu bolsa ýaş gyzlaryň saglyklaryna juda ýaramaz täsir edýär diýip, talip gyzlar we mektep ýaşly gyzlar aýdýarlar. Zenanlaryň geyimleriniň daşky görnüşlerine çäklendirme gelinmek bu dünýä jemgyýetçiliginiň ötüşinden ýa almak bolup durýandygyny aýdýan ýaşaýjylar hem kän.